Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Berdimuhammedow Daşary işler ministriniň ornwasary wezipesinden boşadylyp, Ahal vilayatynyň häkiminiň ornwasary wezipesine berilenli. Döwlet eýçiliginiň näkitde habar gullugy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu karary 2 ýanwarda gol çekenligini habar berýär. Ýöne başga hiç zat aýtmaýar. Serdar Berdimuhammedow Daşary işler ministriniň ornwasary wezipesine geçen ýyl mart aýynda geçirilen parlament saýlawlaryna ýeňiji bolup, gaýtadan deputat saýlanandan soňra berilenli. Mundan öňür 2016-njy ýylyň noýabryna wagtyndan öň geçirilen saýlawlarda Ahal vilayatynyň Duşok saýlaw участогунdan deputatlyga saýlanan bolsa, 2017-nji ýylyň martynda mejlisiň kanunçylyk goýunça komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Serdar Berdimuhammedowyň Türkmen parlamentini möhüm adamy urulmagy, Merkazy ýurtlarynyň liderleriniň Astanada geçirilen duşugyna gatnaşyp, mejlisiň başlygyndan hem öňe geçmegi synçylarda dürli soraglar döretdi. Şonu prezident Berdimuhammedowyň özi Kuweyte we Birleşen Arab Emirliklerine sapara gidip öz ornuny mejlisiň başlygy Akçy Nurberdi Ýywany Astana uradypdy. Merkazy ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner'in bellemegine görä, şol saparda Astanada düşürilen suratlar Akçy Nurberdi Ýywany Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşan Serdary kän öňe çykardy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Russiýanyň MTS mobil telefon aragatnaşyk kampaniýasy özüniň Türkmenistandaky emläklerini we gurallaryny söküp ýurtdan çykyp başlady. Bu waka girdeji paýynyň bölünşigi bilen bagly dören dawa sebäpli Türkmen hökümetiniň kampaniýanyň ýurtdaky aragatnaşyk hyzmatlaryny kesmeginiň ideýanyna gabat geldi diýip Intelli News neşri habar berýär. Diýip Londonda ýerleşen neşir MTS kampaniýasynyň anonim çeşmelerine salgylanyp 2017-nji ýylda MTS Türkmenistanyň internet hyzmatlary we uzak aralygy liniýalar kesilenden soň kampaniýanyň besser diýip ýurtdan dolu çekilýändigini aýdýar. Dekabr aýynda MTS kampaniýasy Türkmenistandaky esasy stansiýalaryny söküp öz gurallaryny ýygyna Russiýa iýerip başlady diýip neşir 2-nji ýanwarda çap eden habarynda belleýär. Aýdylmagyna görä kampaniýanyň dawany çözmek üçin gepleşikler geçirmek tagallalaryny ne Türkmen hökümeti ne de oňa degişli organlar oňyň gaýtawul beripdir. Hoş niýetli tagallalara Türkmen hökümeti tarapyndan hiç ýyl gaýtawulyň berilmedi lap keçedýär. MTS ýurtdan çykmaga mejbur edilýär we kampaniýa Bütün Dünýä Bankynyň düýbi Parijde ýerleşen investisiýa dawalaryny çözmek barada halkara merkezine arda bilen ýüzlenýär. Muňa garamazdan MTS çözgüt tapmak üçin gepleşikleri geçirmäge meýilli we islegli bolup galýar diýip neşir habarda öz çeşmesiniň sözlerini getirýär. Ýatlasak MTS kampaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşyk hyzmatlary 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda kesilipdir. Şol gün MTS-iň Moskwadaky baş edarasynyň medeniýet wekili Dmitri Solodovnikow Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Aşgabatyň derur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny aýdypdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizden diňleýärsiňiz. Uruş gahrymany Pena Rejepowyň hatyrasy şäher geňeşi bilen etrap häkimliginiň arasynda gapma garşylyk döredýär. Azatlyk radiosi doglan gününiň 100 ýyllygyna gabatlap uruş veterany 2-nji Jahan uruşynyň gahrymany, taryh ilimläriniň doktor Pena Rejepowyň adynyň Bereket şäherine bir köçe dakylmak barada 2 ýyl gowrak mundan gelinen kararyň ýerine ýetirilmezliginiň mümkin bolan sebäpler hakynda ýerli ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik kurady. Bu söhbetdeşlik geçen ýyl 15-nji dekabrda Pena Rejepowyň 100 ýyl öň doglan gününiň bir gün öňünden efire berildi. Bereket, odalky Galanjyk şäher geňeşiniň agdalary bu gepleşigi diňläp, 2 ýyl gowrak mundan öň gelinen kararyň ýerine ýetirilmezligine garşy reaksiýa bildirdiler. Türkmen kanunçylygyna görä, şäher geňeşi etrap häkimliginden aýry özbaşdyk edara bolup durýar we owa geňeşleri ýaly etrap häkimligine doly garaşlylar. Emma muňa garamazdan Bereket şäher geňeşiniň başlygy Gurban Saparow etrap häkimi Nurahmet Galizowyň üstüne baryp Pena Rejepowyň adyny akmak hakynda kararyň durmuşa geçiriljakdygyny, ýagny karar edilen köçede we jaýlarda gahrman Pena Rejepow şaý bolýan ýazgynyň asyljakdygyny aýdýar. Etrap häkim şol wagt oňa hiç bir anyk zat diýmeýär. Şondan soň şäher geňeşiniň agdalary Pena Rejepowyň adynyň dakylan köçesindäki jaýlara wagtdaýyl ýazgylar dakýarlar.
Azatlygy sol gün gelip gowşan maglumata görä etraf häkimi 17-nji dekabrda ol ýazgylar aýrmak hakyny görkezme berýär. Ýazgylar aýrylýar.